gelin ve gaýyn. İkisinin arasında, iki oğdun arasında oglan nur. Birine ogly, beýlekine ýoldaşy. Indi şaýda iki arada galýanynyň sebäbi, ýani ikisine söýgüni, wagty, ünsü deň aýyrjak bolmaly. Indi oglanlara degişil. Sebäbi ýani nälik soru orta goýulýar? Ine wagt köp bermelimi ýa-da gelinine? İkisine de. Şaýda ýalňyşan zatlary ene bolan söýgü we alan geline bolan söýgü deňder. Nämeden de ene bolup galýar, gelini bolup galýar. Şol karada bulan ikisi oňuşma çok aralykda galýan adam köpüýärler. Näme düşündirýär şonu ikisinden düşünýär. Şoňa düşünýärsem melen ok ikisinden düşünjegem bolan oklar. Gara bu gorgulan ortada ham ikisine de ýaranjak bolup köpüýärler. Ondan ağırsan onu haytan olsa birine has yakın etmeli oluyor. Ene öz oğlunu kavanya. Öz alıp veren gelinden. Ondan öyden en başlanya awa. Ana isemeden ok gelinin yatır uzak kunna. Bir çay ver bilen ok. Nakar çörüğümüzü özüme de diyar. Awa näme gerek bular alıp gelin. Angrek bar ya komnatına giren son näme angrda başlanya. Awana ejen manga ADD, ejen manga BDD, awo. Inni ejen manga şey diyete mena çydamok, awo mena gitjek. Bilama la ejen ne jangat başlaya, awo. Eje mena berde gowulma degýärler. Inni bu tema wa öňler näme bolanda otur diýilýän bolsa inni gyýdym gön gaýt diýärler. Awo gyýdym gaýt ýa-da näme garasylýany bilýär-de adam näme etdi arkaýyn bolýar. Men nämeden de ilme kabul edýärler. Awa sen bolmasaň sen hem zanniýetli. Fakal bolsa şey diýetler dur. Inni ortada galan gorgulam regularowka çykyp bolýar. Ejejan maňa düşünäýdi diýär. Awa bala geliniň diýär. Senem men ejem diýär. Indi men sen nämeden de demek ejem bolup galýan, hiç sat üýtgän ok diýär. Simbolisdo bu gelini özüň alyp berdiňiz maňa diýär. Men özüm baryp söýüşip bir faýda alamam. Gel ne düşünýär? Awa gaýrat et. Näme bolanda da men ejem, awa sözünden çykma, sözünden ýykma. Hemme zat wagtlaýyn. Her kim geçici. Hemme zat geçip gitýär. Ýöne elbetde ýüklü geçýär. Şoň üçin awa ene bilen gelin arasyndaky bir-birine bolan garşylyk hiç mäňden çykarmaň, bir adamy köpeýärňiz. Olam birine ogly, birine ýoldaşy. Maskalada agdy bir jaýsan, akly jaňynyň şanyna sag bolsun, salykda bolsun. Gaýnene bilen gelin hiç gel bir-birinden oňşmaýarmyş. Bunyň biri uruş söýüş, dawa, jenjel, garan öýde hiç geli parahatlyk ahsudyr bolanokmuş. Gelinem gow ýadapdyr, bir günem bir netije getdir. Gel gow semenlipdir şu gaýnenemi zäherläýin. Ýöne ilki muny 80 ýaşly goňşymyz Cemal Genece var bolan maslahat edeýin diýip Cemal Genejeň ýanyna bardyr. Cemal Genece görýäňiz aýdypdyr. Günüň bir uruş söýüş, gohal, magal, dawa, jenjel ýollaşym bilen çağlarym gowuran ýöne gaýnene bilen hiç düşünşip bilemok. Ýöne uruşup söýüşip görnipdir. Indi şunu zäherläýmesem boljak gelipdir. Siz näýini kömek edip bilýäňiz? Cemal Genece de zäher mende bar adypdyr. Al şunu derman gyrynlaryny beripdirdi. Şunu günnörüp naharna adaç goş diýipdir. Ýöne bir şertim bar. Hiç kim senden şüphelenmedýäli, guman etmedýäli, her gün gaýneneme ular ýüzli, hormat silahly bolgan diýipdir. Ýogsa seni bilerler diýipdir. Bolýar diýip derman gyryndan alypdyr da gidipdir. 20 gün dowam edipdir. Bir gün gijede pikir edipdir. Şu wagtda şenni 20 güniň dowamynda iň gowy sirdaşym, iň gowy jogram gaýnenem bolup barýar diýipdir. Häzir men gideýse de men kim bilen jogara sirdaş bolarym diýipdir de, men nämeler etdim diýip şo gün gije ýatyp bilmän daň bilen Cemal Genejeň ýanyna bardyr. Cemal Genece, men bir bolgusyz bir işe baş goşdum. Asal gaýnenem men iň gowy sirdaşym, iň gowy jogram bolup galdy. Men oň bilen gaty oňşýan, inni ol zäher nädip goýup bolsa etip bolar, nädip ol alyp galyp bolar diýipdir. Şonu Cemal Genece mıssa ýylgyrypdyr da gelin. Şu adeçenni
sen ýaly ýaş gelden inçe berinden ýanyna ýetmäsleri sorat diýipdir. Saňa berenim ýöne köýje bir duzy. Görýänmi? Sen güler ýüzli, mylakatly, hoşamay bolsaň, gaýnyňam edil şorýarlar diýipdir. Aslında gaýnyňam bir sen gowy dynamikdir. Gitte şu bolsun ýaly dowam eder diýipdir. Ine mehmanlar. Gynansaňam käbir gelinler gaýnenelerinden närazy. Özü gaýnene bolan soňam gelinlerinden närazy. Mesele kimde ka? Men abat bolsun dogondur. Sağ olun. Ayal maskalaları izleyen yankı magazini öğretenler, iminle TikTok'takiler aydiyanlar. Siz iyişe yankı yaş oğlanlar al yanınızda mektebi toron ya 7. klas, 8. klas o Karat Thomas Daniel kulli var yanın. Şimdi doğru aylık veriyorsanız o TikTok'un näl düşmeliğini sizcikte var dedi yani. Eğitmeli yani. Diyorsunuz şu edyancık da var dağıttanız yankı çağağını, yankı oğlan çağağını gıy sıfatı uğrayanız. Grup alanda gay sıfatta gıy jenski tant ettiriyanız onu. Alıp erkeğe gelişmeyen zatlar ettiriyanız. Gıyılana hindaydım aytıp çıkış ettiriyanız. Ayçak bolyanım sizin sevdanız bolyandır, onu düşünýän TikTok'undan gowy ýöreýänler, prosmotorundan ýöne sizin özüňiz alat etmäň, ýanky oglana alat edin. Sebäbi ol oglany ýanky video üçin näl ziýanlar gelýär, näl minuslar gelýär, ol prosta entek alyp geçen nokta. O liboy wagtysynyň gülmäne bahana bolýar, ezen o liboy wagt. Hele ispatta etdirýän zadyňyz gyýdlara gelýän zat etdirýän. Qara diýjek bolýanym aýlyk berýänip ediniz etmäň. O ala dedin, oňam soňuny ala dedin. Moş en atasolon TikTok'a morýan nädir o TikTok görýän morsoňa çykyşam etdirmedi. Şoň üçin adam üstünden gülletmäň, ziýan ýetirmäň. Sewda etjekmi? O erkeğe TikTok görecekmi? Erkeğe gelişýän zat etdirin. Esselamu aleyküm rahmetullah.